Sen üns berme bular näme diýenler. Sen men saňa sorap otyryn. Sen aýdýaň, biri gowy, biri gowy däl bolana o. Düşünýäňmi? Biri gowy, biri neme erbet. Ýa ikisem erbet şolaň ýa ikisem gowy bolmaly. Ýa ikisi Ine bärde Dursultan, Dursultany tanýaň sen mäňiz. Dursultan neme tanymal gyzymyz aýtdy. Nurmuhammet Annaýew Stambul döwründe dernek açanda, dernek diýende şo zemlýaçstwo. O taýda. Ilki biz karara geldik şony syýasata öwrülmäýli şo taýda prosto bir-birimizi kömek. Onsoň konsullyga baryp gaýtdyk gadam ikisi diýip, gadam diýip biri işleýän eken şo taýda neme hem kaznaçeý hem sekretar. Gadam ikisi girdi diýip bardy diýip konsullyk bilen baş üýtgedi diýip. Onsoň birinji awgustda miting edip şu garşylygyny görkezmäge. Onda Türkmenistanda Hökümediňiz bir oýun alyp barýada. A Nuram şol hökümediň bir neme alyp barýan bir nemesi da näme diýen spesialisti, hünärmendi. Ha, ol düýpden aýtdy. Agent, bizde agent diýip aýdýarlar da. O düýpden aýtdy bolýar da. Nury agent bolsa, onda Talybam agent bolýar da. Onda Lady Boss diýen, Gülälek diýen aýal o çykyp meň gyzymy öldürdi. Olar hemmesi gurnanan bir iş da o Türkmenistanda.